boğaz bolan maly gurbanlyk çalmasak gawy. Malapdyr goýundan, sygyrdan, düýeden alamydan soran belli bolupdyr. Alam malymyz boğazmyşdyk. Gawsy näme bu maly goýup da başga bir maly gurbanlyk üçin damak çalmaklyk inki gelişikli şey. Elbetde bir adam bunu etmese, şu malyn damağını çalata aya gurbanlyk bolýar hawa gurbanlyk bolýar elbetde kerahiyeti ba gelişikli iş etmepdir. Otam eger şu boğaz bolan malymyz sağazygyny gurbanlykdan öňçe dünýäge getirse iki ýagdaý ortaga gelir. Dikkat edin öňde eger şol goýundan, şol sygyrdan, şol düýeden sağazyk dünýä gurbanlykdan öňçe gelse hakka belli etdik şu düýäni, şu goýuny, şu tygry gurbanlyk çaljak diýip hakka niýet eden bolsak, belli eden bolsak, onda şol sağazyk bilen bilelikde ikisini näme bolýar? Gurbanlyk etmek bolýar. Elbetde nezir muayyen eden dadyň ýok, belli eden dadyň ýok. Taşada duran mal inşallah gurbanlyk. O da sağazyk dünýä gelse, sağazyk ödün bolýar. O malyň ödüni aýratyn gurbanlyk edamaly bolýar.